Assalamu alaykum merhaba adamlar. Şu tayda bizim yine bir Ford'umuz tayin oldu. Hava. Ne gözün karşını tur paketin içinde. Hepsini hipoza moyka himçitka uğradıyat. Onun tayin olan tamam. Bahalar o arada gepleşer. Ön komplektasiyası var arada. Ne seviyeden ana. Medama 3 Bana sular yani hiç yolundadır. Aha o açtılar. Hani şeydi içine giren yani limited komplektasya ava limited komplektasyası 93 ming kilometre geçen o kilometre oje vurduk barını o panorama izinde setkazı var kapıda iç giyinişlik gat uluy ona siyenaların bular yani değil mi kadiyan nimetmeyin o yanlış kurulamayın yani benim fikrimce Highlander'dan hem giyinişlik da otursun, duysun. Evet değil. Belki her kim her yıl maşin göre o. Bakasam solar yani. Bakasam aysam Gönay'da şördün şu 14'de yapılıp var ya. Şimdi yol rasta moşkası o barandan son yılı 22 arası o. Taksi dene pamet bar bloklar açılıp yapılıyor. O. Kara mesela yok. Maşin o. Gowy kansanlar hemme da orijinal örnemet işlep dur maşinda. Awa. Tak bu video men kısaca upload edip demlayin. Awa. İyi time olsa men adel düşürer ersta iseden. Tak ne makro adamlar onun için bir demane aytacak bolyan adam. Şu maşinda ne açılarını işlek geliyorsa köp demede anama işlep. O köp anam bildirýär. O sağ olsun aydasın gelýär şoňa o şul neme sizler bilen ýetdik şu derece. O aslan noýam esasan ýurtdaşynda şu işläp ýörler öz maslahaty üçin öz jaýy diýdi ol neme diýdi bilemädir sizleriň durmuşyňyzyň bir nemesine oje goşulluk diýen ýanla o şol aladaň edip işläp o bizem bir köpsi gymmat düşýär köp maşinlar arzan düşýär her hilde 10 maşindan 2-3 gymmatrak çykýar oldy ýoluna şeýle bolýar bir soňky döwürler ýollar bir öňkleri arzanda gymmatlady gally şol esasynda biraz ütkap gymmatrak düşýär. Ýöne şonda da arzan düşýän maşinlar çykýar. Mana bular Fordlar, Kia Sorentalar çykýar. Kemirler aşy standart baha 10-15 ming aralykda. Yani lux, S-Class, Panorama ýagdaýyna, degine, ýarasyna bagly köp geplemäýin. Janadyn zakal edin o avansa beşleňe tüzülen bile maşinlar saýlap alarsyz. Awa. Şo kapartdan olsun, IA'dan olsun, başga da nemeler olsun. O bir de aslan o Amerikankalar işleýär. O takslar diýen takslar ýadan dinç olara onusun çalışmaly, munusun çalışmaly. Ýene şu Amerikankan bahasy var ya, bedäsin gelýär, şo zatda etýänçä galyp gidýär bahalar. Şoň üçin galanmak adamlar ünsündüňler üçin sağ olun. Ona mesela otlamadım. Ama sizden bizden netice bakın adamlar. Sağ olun, sağlıklı yaşayın.